Aşgabatda dürli biznes işleri bilen meşgullanýan hususy firma eýeleri öň özleriniň köpçüligi yglan edilmedik pensiýa salgydyny tölemäge mejbur edilendigine, indi bolsa özlerinden şol tölenen salgydyň gijikdirilendigi üçin jerimesini tölemegiň talap edilýändigini aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlarynyň eferde agzalmadygyny soran onlarça hususy firma eýesiniň adatlygyň paýtatdaky çeşmelerini aýtmaklaryna görä, 2017-nji ýylyň iýulynda ýurdun salgyt gullugynyň resmiýeti öz başdak firmalara aýlanyp, olaryň öz gazanjynyň 1%-ni Türkmenistanyň pensiýa fonduna geçirmeligi barada 2013-nji ýylda ýürite kararyň kabul edilendigini aýdypdyrlar we şol karary firma ýolbaşçylaryna görkezipdirler. Şonu salgyt gullugynyň resmiýetleri hususy firmalaryň 4 ýyl bäri bu salgydy tölemäändigini aýdyp, girdejisine laýyklykda olaryň her birinden Türkmenistanyň pensiýa fonduna 10 000 manat bilen 20 000 manat aralygynda pul geçirmegi talap edipdirler. Siz girdejiniň 1%-ni ýurdun pensiýa fonduna geçirmeli hukman, şonu geçirmeseňiz ýurtdaky kabul edilen kararlara, kanunlara boýunmaýan adamlar hukmyny ýürüýse suç jogapkärçiligiне çekilersiňiz, gerek bolsa emlägiňiziň hasabyny şol tölemedik salgydyňyz alnar, hemde özüňiziň de azatlıkdan mahrum etmeseli barp geçsekdiňiz duýdurýar diýipdirler. Diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synça Manmurat Bugaýew hususy firma eýelerine salgylanyp gurrun berdi. Aýdylmagyna görä telekeçiler bu kararyň kabul edilendigi barada nemet bugatda bildiriş edilendigine, nede özlerine ýürite hat uğradylandygyny tekrarlasalar-da bu pul serişdesini tölemäge mejbur bolupdyrlar. Şondan soň olar şunuň bilen ählizat tamamlandy. Öňümizdäki ýyllarda berk bolars inni arkaýyn işler diýip umyt edendiklerine. Emma şu aýyň başynda salgyt gullugynyň resmiýetleriniň hususy firmalara öňkü tölenen pensiýa salgydynyň gijikdirilendigi üçin jerimesini tölemeligini aýtmagy bilen bu umytlarynyň puja çykandygyny aýdýarlar. Etraf salgyt gullugynyň işgärleri firma ýolbaşçylaryna özleriniň geliplerini talap edýärmişler, baranmyzda da elmide resmi kağıt tutturýarlar. Ine siz 2013, 2014, 2015, 2016-njy ýyllarda pensiýa fondu üçin geçirilmeli pullary gijikdirip geçiripsiňiz, gijikdirip geçirilýändiňiz üçin şunça mukdardaky jerimäni tölemäňsiňiz, inni şolaram töläň diýip mart aýynyň aýagyna çelli bize möhlet berdiler diýip aýdy. Diýip Bugaýew jerimäniň möçöriniň firmanyň girdejisine görä ütgeýändigini we onuň ortaça 5 000 manada barabardygyny gurrun berdi. Aýdylmagyna görä telekeçiler salgyt gullugynyň işgärlerine geçen ýylyň iýulynda pensiýa gullugyna pul geçirenlerinde bu jerime barada näme üçin özlerini duýdurulmandygyny soranlarynda olara aýdylandyr, siz ýadyňyzdan çykaransyňyz diýip gysga jogap beripdirler. Telekeçileriň ençemesi aradan 6 aý geçen soň öňkü tölenen pensiýa salgydynyň gijikdirilendigi üçin jerimäniň talap edilmeginiň sebäplerini Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde häkimetleriň işgörlerden pul almak üçin edýän ýene bir oýny diýip düşündirýärler. Türkmen mediasynda bolsa ýurtda telekeçiligiň ösmek üçin ähli şertleriň döredilýändigi we ösüş depkinleri baradaky sanlar getirilse-de hususy firma eýeleriniň häzirki başdan geçirýän ýagdaýlary barada mesele gozalmaýar.